şahalarda hallan atanok garga yok, olaryň ada forum galmandyr. Tebigat oň üçin batanok berge gaýta paýradyp dur al asmanyň nur. Bilbil mukamyna memirep birdem bogun ýaryp üzüp başlaýar ýaprak. Bir uly pelwany ýykannek zordun uludan dem alyp terleýär toprak. Tebigat toy tutýar, egnine verbap, bakyp bakyp muňa gözüm kamaşýar. Üzümleň gözünden syrylýan göz ýaş topragyň ýüzüne hal bolup düşýär. Düýnüň özüm gelin bolup bürenen gün ählik gözlerin zemine dikdi. Yapyaňam hasaly egilip ýörün gojalaň billerim öňküden dikki. Gülbahar gojalyk derdine lukman bir baharda bolýan ýaşandy ýüz ýaş. Setmiň asyrlary bir ýana oklam. Zemin her baharda ýigdelýär bir ýaş. Boşy Hojaberdi Çariýewiň Bosaga atly kitabyndan alındy. Boşyny edizgelli helleň fokady. Köp sag bolun.